95-nji jelese terjime-i Kuranymyzdan we 5-nji jelese Hz. Musa aleyhisselamyň dastany zindigisinden. Elhamdülillah nahmeduhu we nesta'inuhu we nestagfiruhu we na'udhu billahi min şururi enfusina we min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh we men yudlilhu fela hadiye leh. We eşhedü en la ilahe illallah wahdehu la şerike leh we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Geçen hepde men bir zady ýalňyşypdyryn. Musa aleyhisselamyň geçen hepde jelesinde men 5-nji jelesi diýipdirin. Halinki şo 4-nji jelesemişik şo. Allah tebarek we taala oturşy musulman dogan kabul etsin. Her gaýsymyz bir ýerden türkmenler bir zat bolsa Köprüde götüň çakşanak seň diýer. Serfen bir zadyň muhabbeti derekli, bir maksat derekli ştapda elhamdülillah üýşügili. Otam şol fakat serfen Allah Taalanyň muhabbeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhabbeti, serfen din derekli, bir hak derekli, hakkaniýet derekli, dogrulyk derekli Biz birimize etimat edigli, birimize muhabbet etýäs, zeň urýas, habar alýas, birimize arkalaşýas. Goşuň Allah teberek we taalaň ýanynda beter erzişi bar. Ýöne şi gatnaşyp beren wagtlarymyz, oturyşyp turup beren wagtlarymyz, şoň gije dersi hadis bar meň öýümde. Hadisi ýaňky Zadut Talibin bar. Oşoň awwalky hadysy şo bir hadysy ki Imam Buhary rahmetullahi aleýh Sahih Buharyda getiripdir. Ki innemel a'malu bin niýat we innema likulli imri'in ma nawa. Amallar niýete görä diýýär pygamberimiz. Ýa sen men şo gürrüň berip durun. Men şu amalym şuň zahyryna görä de. Meň amalym niýetime görä. Biziň etýän işimiz zahyry ki baýat dogry bolmaly, emma şo zahyry dogry bolmaklykda şoň batyny sirfen Allatagalaň razylygy derekli bolmaly. Şi beter bir muhim zat musulmançylyk zendigide. Ozam şo taýdan şuny hanawada zenan oglan uşak daş töweregiňe özüň häli şuny sen şuny tabşyryp durmaly. Sen birine zeň urýaň. Ýarym sagatda kepleşýärsiň. Eger sen şonda niýetiň halys Allatagalaň razylygy bolmasa, şonda sogap ýok. Bihut giden wagtyň, bihut giden omrüň, bihut giden malyň, şaýatdan seň kelläňi-de agyrdan bolsun. O şoňa meňzeş musulman doganlarym, ýagny awul başdan özüme tabşyrýan, ikilenjiden-de siz musulman doganlaryma ki biz şi işleri etmeklikde şi niýetimizi häli şindi şini täzeläp durmaly. Serfen Allatagalanyň razylygyny gözlemeklik. Sogap hantama men başga hiç bir zat däl. We şol bir keleme ki biz özümiz namazda şony aýtýas. Ýöne umuman mütäessifana bu musulmançylykda namaz düşünmän okylansoň şo bilinen ak Namazda we nahfidu diýýär. Ýa-da biz sen üçin enjam hytmet etýäs. Ýa-da biz sen üçin, ad üçin dä, abraý üçin dä, soram Taňry ýalkasyn diýip, ýok ondan üçin-de dä. To jamada men hamany göreni gawy täwil alsyn. Her halk külen ýürekden çykaryp-da, serfen we nahfidu, ýa-da biz sen üçin etýäs. Onsoň şo taýdan inşallah şony gaýym durmaklyk gerek. Beter möhüm zat. Allah tebarek we taala şuň hakynda jüdägana aýatlary inderipdir. We Pygamber aleyhissalatu vesselam şuň hakynda jüdägana hadysleri bar. Şu niýeti beter tabşyrypdyr. Niýetimize gaýym bolmaklyk gerek. O bu meň özüme bir muşkil piş geldi ertir bilen men şeýle käwagtlar bolýar sen bir zat okaýarsyň-da sen şoň kän hakykatyny derk edeňok. O soram seň öz başyňa bir iş gelýär. Om sen şonda wiý şijire uşa diýýäň. Şon şonda sen özüňe tejribe bolýar-da. Gören göz jört tatar, eşden gulaga diýipdir Magtymguly. Gören göz jört diýen dodak çommaltmaklyga diýdi. Men görüp geldim diýýär-de. Men dodak dodak çommaltdy. Git aňyrda dur, men görüp geldim diýdi. Gören göz jört tatar, eşden gulaga. Ýani bir zatlar bar tejribe edeňde gawy belli bolýar. Ol maňa bir peýam iberipdir. Peýam mezmuny şi, Hergiz negu Huda be men poşt kerde, şaýet tu beraks nişeste başy diýipdir-a. Hiç wagtda sen Hudaýa menden el çekgil, Hudaý bize indän akdam, Hudaý bizi gözlän akdam, Hudaý berse-de baýa berýär diýip babajan, garyp bize garyba-da beren akdam. Hergiz negu Huda be men poşt kerde, şaýet tu toýy ki beraks nişesti diýipdir-a. O men serseri okaýan geçip gitdim. Om şu gün indi özüme muşkil piş geldi. Men şu gün ala daň bilen bilmem sagat näçeligini SMS edibermän durdum ki şu gün terjime Kuran geliň. Şeýle iberýän gidena. Ta öýläne çenli taryp maňa iş boldy şi. Şeýle iberýän sefr ferestada şot. Ese bir däne-de gidenak. Ahyrrakda bir bäş däne gitdi. Jan Hudaý näme bolduka? Ahyr gördüm puly ýokmuş içinde. Puly ýok. Men ol iki däne şumal häki bar, hat bar. Iran seliňki bar, o boşany men bilmän galypdyryn. Internet edipdir, bir zat edipdir. Men şonda şikep hergiz negu Huda be men poşt kerdi. Şaýet to bereks neşeste başy diýeni men şonda düşündim. Men düşündim. Muşkil mende gidenak, Hudaý nusret edenak, medet edenak, men zendigimde hoşbagty görnenak, arameş görnenak, men izdiwajynda bilansat muwaffak de, oglan uşaklam meň bir dogry düzgünli de, işimde meň bereket ýok, işimde rownak ýok. Sen Hudaýdan görme-de, Hudaý köşi Hudaýlygynda dur ki, şaýat to bereksli şesli baş. Men şeýle iberjek bolýan gidenak. Muşkil nirde? Muşkil mende. Ki men şo taýda bar ahym, pul gyýmapdyryn-da. Otam şo taýda musulman doganlarym şu günki gün ýani biziň öz zindigi dinimizde-de şporum nagadar zatlar bar, biz şoň berek sotyt özümiz. Onçan ki biz berek sotyt, şo taýdan Allah Taala mededi görnenak, nusreti görnenak. Kudan soň zindigide rownak ýok. Näme diýip, çünki berek sotyt özümiz. Bu bir berek sotulan zadyň biri näme? Tobaň hakynda. Wala Allah tebarek we taala nagadar mehriban. Ýöne şo mehribanlygy bilen yzyndan Ters bakma, maňa bak diýen gürrüň aýdypdyr. Allah Teala näme diýýär wada? Kul ýa ibadiýellezine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah. Innallaha ýagfiruz-zunuba jemi'a innehu huwal gafurur rahim. Allah Teala men ýene bagyşlamaklyga teýýar diýip aýtdygy şi. Her nagadar günä bilen sen gela diýipdir. Kul ýa ibadiýellezine esrefu aýt eý Resuly Hudaşy bendelerime, eý bendelerim ki öz nebsleriňize zulum etdiňiz, la taqnatu min rahmetillah Allahyň rahmatyndan namyt bolmaň. O näme diýip? La taqnatu min rahmetillah Allanyň rahmatyndan namyt bolmaň. O näme diýip? Innallaha ýagfiruz-zunuba jemi'a Allah günäleriň hemmesini bagyşlap goýberjek diýip. Innehu huwel gafurur rahim. Bişek şol Allah bagşan da mähriban. Sen mala dünýäni doldurdy günä bilen gel diýipdir Allah tebarek we taala. Sen tobaň toba bolsa, men Allah bagyşlamaklyga men taýýar diýýär. Ýöne yzyndan aýdypdyr, maňa garşy bak, ters bakma diýýär. Hergez ne gök Huda be men poşt ýerde şaýat ki tebarek nişetse başy. Şoň yzyndan Hudaý ýamaşan maňa bak diýýär. Sen ki gel bagyşla diýip dursuň, ýalbaryp dursuň ýaly men iştiba etdim, indi men jobran etjek. Allah Taalanyň yzynda aýtýan gepi bar. We enibu ila rabbikum we eslimu leh. We enibu ila rabbikum öz Rabbyňyzdan ýaňa ýalbaryň. Ondan soňra we eslimu leh teslim boluň şoňa. E toba eden soňra halk diýme da sen. Toba eden soňra il diýme. Toba eden soňra daş töweregiň gözleme. We eslimu teslim bol Allaha diýesen. Hudaý näme diýipdir? Aga men Hudaý bilen men. Men Rabbym Allah, men elahym şol, men mabudym şol, men patyşahym şol. Men şo bilen, gynansak-da şu wagt biziň öz tobalamyzda şi ters bakmaklyk bar. Şaýat küde bereksine şäsle bar şi diýýän şi. O Hudaý bagyşlamaklyk bagyşlajak bagyşlapdyr. Ýöne yzyndan maňa garşy bak we enibu ýalbar we eslimu teslim bol diýýär. Şo teslim bolmaklyk şerigata özümizi ýöne şo hesap et gadym zamanda tesewwufda Kyndan kyn nagadar ryýasatlar çekýärlermişdikler, şu topçulyk mebnasy bilen iýmäni, içmäni, ýene bir zat etmäni nagadar kynlyklar çekip, öz nefslerini şona döwmekligi alada edipdirler. Ymam Rabbani rahmetullahi näme diýýär? Behterin ryýazat sünnet diýýär. Sen şu özüňi sen her bir zatda Külli zendigiňde sünnete mutabyk etseň, şundan aňyrda ryýazat ýok. We şu zamanda sen eger sünnete mutabyk boljak bolsaň, eýni eliňde köz saklaýan ýaly sen. Biçdim, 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 biçdim ha, niräk barsaň, seň gürrüňiň bar. Näme? Eden işiň ýok-a. Sen sünnete mutabyk boljak bolýaň, iňki olakan ryýazat şu zaman. Onsoň şu taýdan inşallah şu tobamyzyň tekmili we enibu ila rabbikum enabet ediň, ýalbaryň her wagt her zaman günä edemizde. We eslimu leh şu Allaha teslim bolmak. Haçandan öňçe min kabli en ýetiyekumul azabu summa la tunsarun. Ine Allanyň azaby gelse, ajar gelenden soňra summa la tunsarun siz kömek edilmersiňiz. Soňram sen her näce sen ýalbaranyň bilen Allah tebarek we taala şu kanunda du, ol hiç wagtda maaf etjek musulman dogan. Otam şu taýda inşallah amal etmeklik gerek. We kutahilary toba bilen innallaha yuhibbut tawabin. Allah da toba etýänleri gawy görýär. Günä etmeýän adam barmy näme? Biziň hemmejigimiz günäkärçilik bolýar. Hiç kim ýok ki masum bolsun. Emma Allah tebarek we toba etýänleri gabul edýär. Şo taýdan şu öz tobamyzy dogry oturmaklyk gerek. Öwrülmeli, ýalbarmaly we terk etmeli. Şu günälerden el çekmeklik gerek inşallah taala. Hop baraýly Musa aleyhisselamyň dastan zindigisine. Allah tebarek we taala şu dastan haýdinide näme diýdi? We tefsile kulli şeý. Hemme zadyň açyklamasy bar diýýär şu dastan haýdini Kuranda. Şu dastan haýdiniden biz bir şey zatlaryň açyklamasyny yzarlaýar. Bir şey zatlar bilen men aýtýan. Öň Musa, ýa Ýusuf aleyhisselam dastanyny aýdamda Kümüşdepede Şonda kümmetçi bir oglan aýtýar, Sen aýdaňak, meň düşünýän zatdan başga bir zatda men şondan jogap alýan özüm diýýär-de. E men bir şey öz kelläme gelýän zatlary, kitaplardan gören zatlarymy men towsiýat berýän. O men şondan ne başga bir zatlar özüm düşünýän men diýýär. Öz zendigimiň hakynda diýýär, şoň üçin bir şey zatlar bar diýýär, men şony özüm hotba-hot düşünişýän men. Dasan haý dinide çyndan şuparym bir kän hikmetler ýatyr, kän ybratlar ýatyr. Musa aleyhisselam gürrüň ştak bardy ki ol Firaun ile birini Musa aleyhisselam öz gowmundäki bilen tutulyşyp durka, hulasa o bilen dulak çeken heýi bilen ýumruk indirende takga öldi. Ohm şondan sowulyşyp gitdiler. Erteki gün neçe hiç kim belli däl, kim öldüripdir, kim öldürmäpdir. Ertir Musa aleyhisselam ýene bir wagtda hyýamaruna çykanda görse şu häki düýnki urşan öz gowmundan ýene bir bilen urşup ýakalaşypdy. Şonda Musa aleyhisselam ýamaşadan çagyrdy, gel sen maňa kömekleş, falan, inäne meni urjak bolupdy, falan etjek bolupdy. Musa aleyhisselam şoňa sen bir çyndan gümrah diýip, ýaňka garşy uranda, ýaňky adam gorkup, o indi meni urjak bolýar-ow diýip, höýt, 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 sen düýn ony öldürdiň, meni öldürjek bolýaňmy diýip, şo taýda häki syry paş edip goýberdi. O Ferownydy ýanynda du, edafa adam ýok, olar külli üç adam şo taýda. O-da eşitdi, Musa aýtdy, O, meň razym faş boldy, bula, ýaňy Firaun ýa depdi diýýär gagasra garşy. Gidip Firauna habar bermeli, şu häki düýn öldürilen adam bar Firaunilerden. Şol Musa öldüripdir diýip, aleýhissalatu wessalam. Ol adam-da gowy gaçyp gitdi diýýär, Musa aýtsam şundan haýwara gaty nigeran zat bolup, şonda näme etjegini bilmäni, beýle-şeýläk bazaryň içinde aýlanyp beren wagtynda habar nirden almaly, habar gitdi Firauna, Derrew çykan emma Kak saltanatiniň ulakanlary bilen meşwere gurdular, maslahatlaşdylar, näme etmeli, onda şa häki öz saklan oglanjygymyz daby, şu meger-de bolsa biziň taç-tagtymyzy ýykjak daşy, şuny öldürmeli, meşwere etdiler, näme, külli höküm sadyr etdiler, aga Musany her ýerde tapsaň öldürmeli. Höküm sadyr boldy külli Misre, Musa aleýhissalamy derbe-der gözläp ýörler, şol Ferownyň gasrynyň içinde, Şol bezahyr kafir bolup, imanly adam gezip berenmiş. Şu taýda bir näçe sany imanly adam bar. Öwde dastany geler. Hezreti Bibi Asiýe razyýallahu anha bar. Ha, şol imanly adam başga Hizkil aleyhisselam bir däne gyzy bar şu taýda. Firawnyň gyzynyň hytmatçysymyşdyk. O-da musulman, o-da kän belleden akanyz. Başga-da bir rejülü mu'min bar. Bir imanly adam bar şu taýda, o-da imanly, bu-da imanly, ýektumu imanehu, öz imanyny basyryp hiç kime aýtman ýören, meşwerede bar, Musa aleyhisselam öldürmeli-hä öldürmeli, şo taýdan çykarkanam heý bir hatyrdyklap, şondan ýörte-ýörte, ýörte-ýörte Musa nirde-ha Musa nirde, beýle-şeýle septilerden öz gowumyndan habar alyp, gelip Musa aleyhisselama şeýle diýipdir ki, şeýle-şeýle, ýet ki seni näme, Ki innel mele'e ye'temirune bik liyaqtuluk. Ey Musa, seni öldürmeklige meşwür edildi. Tamam, feýsele boldy, höküm boldy. Ýet, niräk gitseň git, sen diýdi, çyk, özüň nejat ber diýdi. Sen hesap et şonda, bir tesewwür et sen şony. Sen şu wagt Kümüşdepede gezipýäň, Kümmetde gezipýäň. Külli niruý nizami, intizamat, rahnumaý-ranigi bilen gabat, sypaty bilen gabat. Hemmesi bar ýok seň ýüzünde gezipýär. Tehranda sen gezipýäň, Külli Tehrana bar adam sistema beripdir, aga şeýle bir adam bar, äkidişi, suratyşy, şform bir adam, şuny tutmaly, şondan çykmaly bolsa adama nagadar wahşet geler şonda. Musa aleyhisselam şonda gaty gorka gorka ýuwaş ýuwaş habardarrak ondan beýläk gidip ondan beýläk gidip ikindinarrak gözäp agşamarrak gözäp hulasa sag aman şondan Çykyp ugrady diýýär. Allah tebarek we taala şony Kuranda şu forma getiripdir. Faharaja minha haifen yeterakkab. Müsürden çykdy diýýär Musa aleyhisselam. Haife, gorka-gorka. Yeterakkab, tamam daş-töweregini gözleýär diýýär. Göramasynla, bilamasynla, tanýamasynla, ýüzi-gözüni bir zat örtüp, bir zat edip, hulasa gorka-gorka şondan çykdy diýýär. Onda pygamberler-de gorkýar hi. Öten hem şägirtleň biri aýtýar-da, men diýýär, bir wagtda bir zatlar bolýar diýýär, men şondan gorkýan diýýär-de. Biziň gorkmaklyk onda bir iratly zat diýýär. Pygamberler-de gorkupdyr. Bir özüň bir tebigy bir ynsanda bir zat bar, adamda gorky diýen bir zat bar. Sen aňrybaş batyr bolaňda-da, ýene ýüregiňe gorky gelmeklik diýen zat bu ynsanda bolýan zat. Şondan gorka-gorka çykyp, şondan Hudaýa ýalbarman durýar. Kale Rabbi nejjini minel kawmiz zalimin. Ýa Rabbi Allah, men şu zalym kawmdan nejat ber diýip, şondan diýýär, Müsürden sag-aman çykyp ugrady diýýär. Indi nirä gitmeli? Musa aleyhisselam şonda Medýene gaýtmaklyga diýýär, kast etdi diýýär. Medýen diýenleri Mekke ilerde bolsa, Şam gaýrada. Suriýe, şu zaman Suriýesi. Osam şoň Şamyň ilerisinde, Mekgäň-de gaýrasynda Medýen diýen bir ýer bar, hewre baglyk, gürlük, mal-garaly, ýer-ýurtly, abadançylyk Şuaýb aleýhissalamyň şo tada pygamberçilik edip ýören wagtynda. Osam şondan Medýene garşy ugranda Arada sekiz gije-gündizlik ýol bar. Musa aleýhissalam heniz bir näme patyşaň öýünde ýaşan adam. Elini sowuk suwa degirmäpdir o. Beden diýseň-de berzide-de. Onda-da janyny nejat bermeden çürim çäresi ýok. Alla tewekkül Rabbi nejjini minel kawmiz zalimin diýip şol Sähraýy Sinadan geçýär şol. Sekiz gije-gündizlik ýol. Allah bilýär ýolda näme çekenligini, aýagy patlap ýarylandyr, näme iýendir, nirde otlandyr, nirde suwlandyr, nirde ýatandyr, Allah bilýär, sag-aman şondan mana wulk gaýtýar. Emma nämesi bar, tenha birçe däne sermaýasy bar, ulakan sermaýasy näme? Allaha tewekkül. Hudaýa tewekkül edip, şo tada barahym gaýdypdyr. We şol sähradan-da sag-aman bärik aşyp gaýdypdyr. Ýani hakykatda göre tewekkül diýenleri Esbaplary ygtyýar edip, Hudaýa çokmaklyga diýdi. Gözüňi ýumup bara-haý, näme bolsa bolsun, ýör Hudaýa tewekkül diýip gitmeklik dogry däl. Maşynyň sen ýagyny, benzinini, motoryň zynjyryny, lästigini, tamam şu bir zatlar ýekezen bara-haý öz etmeli zatlaryňy edip, osam Hudaýa tewekkül etmeklik gerek. Aý, Hudaý näme getirse başa şoňy göreris-da. Ýok, beýle däl. Bir tarapym şägirtleň biri gowy bir nukta aýtdy maňa. O men şondan ders aldym. Falany sen ýamanlap kesýär diýdi. Eý men Allah bersin jogabyny diýdim. Ýo ussat diýdi, Allah bersin jogabyny, o jüre däki, o jüre goýmaly däki ony diýýär. Bu şoň aýtýan ki faşdada. Wagty bir sen abraýyň kast edip du. Wagty sen yzynda bir bir towte öder edip du. Wagty bir sen yzynda malaň köp gürrüň döredip du. Sen bu tada aý Hudaýa tabşyrýan. Ýo beýle dä. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabany berýär. Sahabaň hep ady ýadyma çönak. Ibn Kesir rahmetullahi aleyh öz tefsirine getiripdir şuny. Öz gözüm bilen şu rowaýaty okydym. Pygamberimiz sahabaň birini çagyrdy diýýär. Bärik gel. Näme ýa Resulullah? Falany maňa höl ezýet kän ýetişigilşiň diýdi. Beter kän ezýet berýär maňa. Yzyndan kep gürrüň, kän kep gürrüň döredipdir. Kafirlaryň biri leşger ýygnap ýa meni Resulullahyň aleyhine Ummat yslamy hemle etjek, men şo gaty ezýet beregli, git de öldür-de şony diýipdir. Hudaý, Hudaý bersin jogabyny. Hudaý öz jogabyny berjek bolsa berer. O Hudaý öz hudaýlygynda-da o näme etse eder. Hudaý biziň bir boýnumyza oklan zatlary bar. Ýa Resulallah, nä forma diýdi diýe. Näce tanymaly ony diýdi diýe. Onda şony görende gorkarsyň diýdi. Şo şo gördüňmi? Şonda ýüzüňe külüň gorky düşer diýdi. Şeýlemi ýa Resulallah bolýar, onda men gitdim diýdi. Gitýär şondan ýaranlarynyň anyna barýar, baryp kökür soraşýar, nähili ýagdaý falan, ýa siz Muhammediň aleýhine leşger ýygnap beren ýa bilen, onda hawa, men-de siziň biriňiz diýdi. Bardy diýýär aralaryna, sag-aman pursat gözläp, inderdi diýýär gylyçy, galanlaryny gyrdym-gyrdym berip, soran gelip habar berýär, ýa Resulallah diýýär, şu baranda görende gorkup durşuny tanypdyr, şu şo diýip. Başlygyny sorap, sorap çydayamda çyndan şo, soram şeýle bir şor äpberip gaýtdym diýýär, hemmesi aglap durdy diýýär. Ýani sen Hudaý ýolunda sen bir öz etmeli işiň bar. Bir esbaby ygtyýar etmeli, bir tebligaty ygtyýar etmeli, bir defaýy ygtyýar etmeli. Sen öz elinden gelýän işi etmeli, osam sen Hudaýa çokmaly. Ýöne aý Hudaý bersin jogabyny. Stallak diýen oba bar-a. Gadym zamanda Stallakda jemaat tebligiň sylagyndan çülip öküz öldüripdirler. Öküz, öküz. Öküz öldüripdirler şoň sylagyna, hormatyna, her ýerden o tagsyr gelip, bu tagsyr gelip, ola beýlen, bula şeýlen. Soram bul olakada tasirleň biri muny Pakistana alyp gitdiler. Oňam şo tada bir 4 aý gidipdir, 40 günüň içinde öwrülip geldi. Häk wehhabi wehhabi gürrüň şo tapdy. Bu mantaga ulakan tagsyry, o hem şu tada hut şu Allahyň özünden Maňa aýdanma, aksakgally adam, men şonda diýýär, bardym diýýär, jemaat tebligiň merkezine bardym diýýär. Şeýle, şeýle, bular wehhabi diýip durlar bize. Aý, Allah bersin jogabyny diýdi diýýär. Biz öz işimizi etmeli ahym diýdi diýýär. Şu Allah bersin jogabyny, Allah bersin jogabyny, sen şu günki gün Jami Türkmenistanda jemaat tebligiň ne gadar mehbubiýeti bar. Ne gadar şoň hakynda şübheler bar. Her ýerde şolar başga bir göz bilen gözleýärler. Näme diýip? Şundan üçinki defa etmediler. Şundan üçinki Hudaýyň özüne boýnuňa salan zadyny näme etdiler bilýäňmi? Hudaýy moýnaklap goýupdy. Aý, Hudaý bersin jogabyny. Hudaý berjek bolsa azap berer, özi garyp getirer, özi maşynyny agdarar, özi ýene bir zat eder. O bilen adamda düşünenak ahy. Ha maşyn agypdyr diýýär-de näme? Başyna bela gelipdir diýýär. O bilen adamdan şübheler bertaraf bolmaýar. Gerekli ki sen öz alyp barýan diýanat ýoluňda sen öz familiýaň bar, dogan-gardaşlaň bar. Şulary eger sen şübheler düşündirmeseň, özünden defa etmeseň, ha, aýdyp diýmeseň bar ahim, saňa betgüman bolýarlar, hyýal etýärler ki sen başga bir kitap okaýarmyka diýýärler-de. Sen başga bir Kuran okaýarmyka diýýärler hem saňa. Sen başga bir ýol getirenmika diýýärler. Halynki seň ýoluň Hanefi mezhep, olaň ýoly Hanefi mezhebe mütäsbana ters bolugdy. Şu taýdan tewekkül diýerler şi. Şondan niýe gaýtdy diýýäsem, Allaha tewekkül edip. Allah Teala Kuranda aýdypdyr. Wa galallahu inni ma'akum. Allah men siz bilen diýýär. Hudaýyň mededi, nusreti biz bilen. Haçan? La in aqamtumus salat. Eger siz namaza gaýym etseňiz, namaza dogry dursaňyz, We ateýtumuz zekat, zekatyňyzy berseňiz, we amentum bi rusuli, meniň pygamberlerime iman getirseňiz, we azzertumuhum, meniň pygamberlerime nusrat etseňiz diýip. Pygambere nusrat etmeli. Ne yaparym? Özüň sünnetine gaýym bol. Her ýerde bolsa sünnete mutabyk bol. Nirede bolsa sünnetini tebliğ et. Bu bolýar Pygamber Hudaý salamyň nämesi? Sünnetine, dinine, diýanatyna näme? Şu ulaka bir kömek bolup düşýär. Şeýtseňiz Allah tebarek we taala we galallahu inni ma'akum. Men siz bilen diýipdir. Emma wagtyky leýin akamtumus-salat, namazy dikeltmek bolmasa, namazy dikeltmek diýenleri näme? Janyň sag, keýfiň kök, hiç bir ozruň ýok, öýde namaz okysaň, ýarym bir ýaly sogaby ýok, jamaatdan galsaň ýani. Ozruň bar, ýatyp galypdyrsyň, meriz sen, ha, ula gijä galypdyrsyň, öýde okysaň bir sogaby bar. Emma ýok, janyň sag, keýpiň kök, hiç zat ýok, sen jemaatdan galsaň, şu namazyň ýarymy ýa sogaby ýok, hewre gaty günäkär bolupdyr, okypdyr-da, hawa, binamaz däl-de, fakat şähetdi. Leýin akamtumus-salat, namazy dogry ýerine ýetirseň, Alla men siz bilen diýipdir. Emma o taýdan Allahu ekber diýipdir, Hudaý olakan diýipdir. Sen bu taýda bar ahim, kertep sanap otyrsyň, pomidor sanap otyrsyň, almany suw bilen küşürip gelip, mine pyrtykalyň daşyny ýelim geýdirip küşürip bersiň. Hany Hudaýyň olakanlygy? Oň Hudaýdan hiç zat mededi ýok, otam seň zendigiňde nusreti ýok. Wagty sen Hudaýy ullamasaň, Hudaý-da seni ullamaýar. In tuakhiru ýuakhirukumullah, yza oklasaňyz Allanyň hökmüni, Pygamberimiz näme diýýär? Yza oklanarsyňyz diýipdir. Otam şo taýdan bar-a, dogry durmaklyk gerek şerigata. Şondan ne çykyp urdy diýip Medýene garşy. Welemma tewejjehe tilkaa Medýen. Şondan Medýene garşy ýüzlendi, sekiz günlük ýol, ýene doga etýär. Kala asa Rabbi en ýehdiyeni Sewâ'es-sebil, Umyt bar meniň Rabbym Alla maňa ýol kökezsin. Sähraýy Sinadan geçmeli. Ýol kim bar, kimden soramaly, kim ýoly kökezmeli, hiç zat ýok. Emma Hudaý isländen soňra Alla teberek we taalaň özi ýol kökezýär adama. Şa bir perişdäni ibersin saňa ýol kökezsin. Şo suratynda sag-aman Medýene garşy gaýtdy. Osam gaýda, gaýda bir günde, iki günde o ýolda näme iýipdir, Allah bilýär, näme içipdir, Allah bilýär. Şol bir kynçylyk bilen ýuwaş-ýuwaş diýýär, Medýeniň diýýär, şäheri diýýär, görüp ugrady, görnüp ugrady diýýär. Sen hesap et, şo wagt adam nagda şonda hoş bolandyr şu. Ho-o-lelekem şäher görnüp ugrady indi. Musa aleyhisselam ýa golaýlaýar, golaýlaýar, golaýlaýar. Ýürek şondan jaýlaşyp barýar, şol Medýeniň gapdalyndan girende görse şo tada tamam bir ulakan ýaýlym, çyragah, mal-gara, goýundyr, sygyrdyr, gämişdir bir ulakan ýaýlym şo tada welemma warada ma'a Medýen bir guýy barmyşdyk, ulakan guýy, agzynda daş bar diýýär, on adam bolup süýşürmeli. Bir rowaýatda şeýle gelýär. Nagadar diýipdirler, ýok, guýyň agzy açyk, şo suwdan çekjek bolsaň bir on adam dagy bolup çekmeli, hem dürsi çekip bolýan guýy däl diýýär. Şondan guýy baranda, bärde guýyň kenaryndan baranda, görse diýýär, adamlar şo taýda mal-garalaryny ýakyp otyrlar. O aňyrrakda, etegräkde-de iki däne gyz dur. Mal-garalaryny zol gaýtaryp durlar. Goýun özüň dykgat edip gören bolduňmy bilemok. Bir ýerde mal-gara iýip durka ýa suw içip durka, galan goýunlary saklamak kyn bolýar. O iki däne gyz oglan şo tada bärki mal-gara gaçdyrmajak bolup şu etegräjikde şo tada zol mal-garany gaýtaryp diýýär, goýman nu diýýär otam. Bu da Musa aleyhisselamda näme? Özi bir ýerden gaçyp gelýän adam. Ol adamlaryň ýanyna barmapdyr. Şo belli däl, olarda näme diýjegi, nirden gelýäň, näme bolmalyň, sen nireçi bolýaň diýse diýýän Ol adamlaryň ýanyna baran zady ýok. Gabadrakdan, bärekden gözläpdir, aýlanyp şo gyz oglanlaryň ýanyna barypdyr. Mahat bu köme nätdiň diýipdir oňa. Ony ola diýdi, şeýle şeýle biz şu çopally gitmese gyzdan biri kepläpdir. Şi çopally gitmese biz suwa ýakmana barmaýas diýdi. Suwa ýakmana barman näme, hany sen gyz oglan çopançylyk gyz oglan gelişmeýär ki, hany ene ata dogan gardaş ýok, onda dädemiz bir ulakan ýaşuly adam diýip diýýär. Allah Taala Kuranda şony şu form getiripdir. Welemma warada ma'a Madyan ol wagty ki Musa aleyhisselam Medýeniň suwuna girdi baranda wejede aleyhi ummeten minen nasi yesqun bir jamaat gördi ki goýaz malgalaryna suw suw berýärler. We wejede min dunihim imra'ateyni tezudan ondan başga iki däne zenanaň gördi tezudan mal-garany doly gaýtaryp durlar goýun akla şoň öwün aýlanyp saklap durlar diýýär. Musa aleyhisselam şeýle gaýrata münüp, ýaňky gyz oglanlardan näce adam bular erkek adam bolup bular suw gören akla zaýdan akla ha özleri beýle bir asyl gyzlar gözleýän zatlar-da ýok mal-garyny bir gözleýän zatlar-da ýok. Nädip dur diýip gaýrata münüp öwe barýar. Oham diýdi, ýaňkylar soraýar, Ma hatbukuma? Qalata la nasqi hatta yusdira ri'a. Ta zaman ki çopanlar öwrüp gitmese, biz suw bermeýäs. We abuna şeyhun kebir. Dädemiz diýdiler diýýär, ulakan adam. Biz şonuň üçin suw bermeklik biziň boýnumyza düşüp. Goýun dykga etseň ýaýlymda özi gezip ber haýwan. Emma suw berjek bolsaň saňa bir tertip gerek, zat gerek, şeýlemi? Şol gowum Şuaýb aleyhisselam bilen duşmanmyşdyklar. Şuaýb pygamber Medýeniň pygamberi. We her bir pygambere duşman tapypdyr her wagtda. Pygamberleň nämesine duşman bolupdyrlar? Pygamberleň risalatyna duşman bolupdyrlar. Pygamberler Allah tebarek we taala musulman dogan pygamberleri şeýle bir adamlardan intikap edipdir, şahsyýeti ijtimai taýdan hiç haýsy ziri sual dälmiş eken. Yani pygamberler şeýle bir sylagly, atly, abraýly, hormatly, Aý bular iliň arasynda baş bolar, bu kandid bolar, bu reis jemhur bolar diýip beren adamlardan Allah Taala pygamber döredipdir diýip. Ertir gün pygamberçilik goýun pygamber diýip aýdanda, aý goýsan aýt, düýn sen özüň palan edip biýäň dämi diýilen pygamber aslen ýok. Hemmejekden Allah tebarek we taala bir has-has adamlardan mana hem intihap edipdir. Şaýb aleyhisselam şeýle, emma wagty ki pygamber risalatyny getirenlerine Şonda şolaň aýdan kepine duşman bolýarlar. Dokuzynjy paraň başyny bardan okyň. Galel meleullezine istekberu min kawmihi Şuaýb aleýhissalamyň gowmuň başlyklary, tekepbür edip eden baýlary näme diýdi diýýär. Lenuhrijenneke ýa Şuaýb wellezine amenu ma'ake min qarýatina Eý Şuaýb özüňe özüň tamam sen bilen iman getiren adamlary biz şäherden çykararys diýdi. Ew leteudunne fi milletine. Ýa şu gadym ýol bar-a, şu gadym ýola öwrülmeseňiz, biz sizi külen şäherden çykararys diýýär. Indi şu günki gün gürrüň şu bilýäň. Şu gadymky ýola sen taby bolmasaň malahym sen äslen malahym başga bir dünýeden nä gelen ýaly bolup ýaly. We şeý diýdiler diýýär ki, ýa Şuaýbu ma nefkahu kesiran mimma taqul. Seň aýtýan köplenç kebiň aslen biz düşünemzok diýdiler diýýär. Şu Mus Şuaýb aleyhisselam gyzlaryny indemeýärler, şoň soň goýna suw guýup berämalla, bally getirin diýämalla, ýok. Tap-takyr guw çykyp gidýärler, bir galsa galamaly. Ýa Şuaýb ma nefkahu kesiran mimma taqul. Seň aýtýan köpüňi, kebiň aslen köpüsini biz düşünemzok. Şijre ehanatlar bolupdyr pygamberlere. Esalatuke ta'muruke en netruke ma ya'budu abauna Eý Şuaýb, şu namaz okyp, namaz okyp sen samsyň çykypdyr, dälipdirsiň. Şu namaz okyp üýtgäpdirsiň, şu namazyň dessur berýän bize, Hudaýdan gaýry ybadat etmeli däl, sygynmaly däl diýip, sen şo gürrüňler sen şu namaz, namaz sebäp bolugynda şoňa diýipdirler diýýär. Şu namazyň sen küle üýtgetipdirler diýýär. Biziň aramyzda aýdylýar bäzem bir adam bäş wagt namaza gatnasa näme diýýär, falan dälipdir näme diýip. Bir adam gel menzile merg okysa bar-a, o bir imany kitap. Men şu kitaby 16 ýaşymda okyp gördüm şu kitaby. O şonda biz gaty gorkuzardylar. Şuny okysaň dälliýäň. O men şuny okysaň näme gaç däli, şuny okyp dälliýme bolsa goý men dälliýini okyp gördüm şuny. Ola şu gabyrdan aýdypdyr, jennetden aýdypdyr, jähennemden aýdypdyr, kyýamatdan aýdypdyr. O sen Hudaýdan gorkýarsyň, o sen kyýamat ýadyňa düşýär. Sen onuň manasyny başaryny Hudaýa görä boljak bolýarsyň. Adamlar näme diýip palany dälliýipdir. Eý, şu şo zamanyň gürrüňi, şu zamanda-da gynansak-da bar ahym, öwrüläp dur. Şo taýda Musa aleýhissalam ýaňkylara, şoparam gaýrata joşa gelip, otam şo taýdan ýaňkylara suw berdi diý ýaňky goýun goýunlaryna. Ibn Kesir rahmetullahi aýdypdyr, Hazreti Umar radyýallahu anh rowaýat bar. Şol guýyň agzyndaky daş diýe on nefer bolup şuny süýşürýärler. Bunlar jaý açmaly, oň bedräni gowan çekmeli, oň ýamaşladan jaýyny atýarlar. Hezreti Musa aleyhisselam ýekeje özi şu daşy şeýläk süýşürip, suw alypdy barakyň goýunlary suwa ýakypdyr. O bir rowaýatda gelýär, ýok, şi suwy şeýle diýip bedresine göňe çekýärler ahym bir horum. Şol çekmekligi beter gynmyşdyk. Näçe nefer bolup çekýärlermiş. On nefer dagy çekmeli dagy guwa göňe galsyn. Osam şony her bäri ahyra goýmaly. Oşa döwürde Musa aleýhissalam terki-tenha şo tada baryp, ýaňkylaň mal heýwanlaryna suw berip, feseka lehuma, Summa tawalla ila-zyll. Şondan kelewa garşyn barýar bir. Bir bagyň kelewesine baryp, şonda ýamaşjadan Hudaýa ýalbarman durýar. Rabbi inni lima enzelte ileýe min haýrin fakir ýa Allah azdan bolsun, känden bolsun, näme haýyr bolsa ýa Allah men muhtaç diýip, şo taýda Hudaý tebarek we taala ýüzlenmäne durýar. Indi ştada Musa aleyhisselam şu bagyň aşagynda bir istirahat etsin. Ştada bir arda aýdymlar gürrüň bar. Kuranda ştada bir lefz bar. Şo kän hakykatlary bize belli etýär. O tada göde welemma warada ma'a Medyen ol wagty ki Musa aleyhisselam şu Medýeniň suwuna girdi. Wejede aleyhi ummeten minen nas yesqun. Bir jemaat gördü ki öz malgarlaryna suw berip ýa. We wejede min dunihim şu gürrüň lefzi dunuň üstüne. We wejede min dunihim imra'ateyni tedudan. We wejede min dunihim ol adamlardan etegräkde Bir iki däne zenanany gördi. Şu lebzi dunuň üstüne gürrüň bar. Dun. Dun diýdigi ewün ardyna görä manasy fark etýär. Dun diýdigi gaýr diýip-de gelýär, etek diýip-de gelýär. O men şu Kur'an search edemde 90 ýerde lebzi dun Kur'anda geligini. Ýagny gaýr. Oson şu suratynda da 71 saparda Dunillah geligli. Min dunillah, Allahdan gaýry. Men ir wagt bilegim başa girmäkäm, hytmatda-da gezip ýörkäm, terjime-i Kurany kän okaýardym. O maňa sünniňki, şigaňky o kän parh etmerdi. Men soram-soram aňladym, bu bulaňky biziňkä görä parh etýärmişdi. O şonda men bir zat täjjüp ederdim. Şidan Hudaýdan gaýry gelende zat ýok, Hudaýdan gaýry gelende zat ýok. Bir Hudaýa sygynmaly, Hudaýdan gaýry gelende zat ýok. Men hem jan Hudaý, şu Hudaýdan gaýry gelende zat bar diýende barmy karşy diýerdim men. O soňram soňram men düşdüm, ol okan dawaň we şoň üstünde demişdi. Lefzi dun Kuranda we du'u şuhadakum min dunillah. Dunillah, lefzi dun gelýär. Ýehudiler diýipdirler ki, Biz jennete laýyk diýdiler diýýär. Fakat biz jennete girmeli. Allah Taala olara diýdi ki, Kul in kanat lekumud darul ahira, eger siz kyýamat fakat serfen siziňki bolsa, haliseten min dunin nas, adamlardan başga fakat siz jennete girmek bolsaňyz, onda fetemennewul maut, Allah siz ölümi arzuw ediň diýipdir. Men ölsem jennete girýän, ýa Allah meni öldür diýip doga ediň-dä diýipdir. Başarmapdyrlar şony aýtýan keminde ýalanmyşlykda-da. We şo barma Allah Taala näme diýýär? Ve ma lekum min dunillah. Ýok size Allahdan gaýry min weliýin we la nasir. Kömekçi-de ýok, ýar-a ýawer-de ýok diýip aýtýar Allah Taala. Lefzi dunuň üstüne gürrüň. Allah Taala näme diýýär? Innallaha la ýagfiru en ýüşreke bih. Allah her kim şoňa şirk getirse, bagyşlajak. We ýagfiru ma dune zalike limen ýeşe. Şirkden etekde günä bolsa, Allah islänim, halanym bagyşlajak diýipdir. Lefzi dunuň üstüne gürrüň bar musulman dogan. Lefzi min dunillah Kuranda gelende Allahdan gaýry olakan bir behsi ki ba Kuranda Allahdan gaýryň üstüne Allahdan gaýryny çagyrmaly däl diýen gürrüň gelýär. Şu lefzi keden şu behsi keden Türkmen sarada ýani az jümle dag terim behshaye imani we etikadi ki biziň aramyzda oňa Osmani diýe, ol oňa Wehhabi diýe, ol oňa bir zat diýe. Bular ýadyňyzda bolsun şu özüňize at goýmaň. Şu bize at gerek biz Hanefi da biz. Biz towhidi biz Biz Wehhabi, biz biz Osmani, biz hiç zat däl gajan. Biz Hanefi däl biz şeýle dälmi? Başga bir zat däl biz. Şu biziň Hanefimizde towhid de bar şoň içinde. Başga bir jamaat bolup bar, ahim biz oň içinde at dakmak gerek. Biz Hanefi mezhep. Lefzi gaýryň üstüne gürrüň etjek bolýan. Sada wezde Allah tebarek we taala Kuranda aýdan gürrüň bar. Ki Ve la ted'u min dunillah 106-njy aýat Sure Ýunusy bardan okaýyn. 106-njy aýat Sure Ýunusyň ahyrragydyr. Ve la ted'u min dunillah Allahdan gaýryny çagyrma. Allahdan gaýryny çagyrma diýende ýok. Ted'u min dunillah da'a yed'u bi ibadat diýip Allahdan gaýryny ibadat etme diýip aýtdyk diýýär-de. Tamam tefsirler gözläň. Ştady Sure Ýunus aleyhisselamyň tefsirinde 106-njy aýatynda illa maşallah Ýüze togsan dokuzysy tefsirle Ve la ted'u min dunillah Allahdan gaýryny çagyrma diýip getirýär. Hop şu wagty Allahdan gaýryny çagyrmaly däl diýilende şöphe salýarlar ara. Allahdan gaýryny çagyrmaly däl bolsa sen ony heleýiňi nä çagyrýaň? Ogluňy nä çagyrýaň? Gyzyňy nä çagyrýaň? Ha, dostuňy nä çagyrýaň? Ony nä çagyrýaň? Biz ertden soň nagadar adam haýt getir, haý äkit. Zor birini çagyryp ýatsa. Sen bir närsä dykgat et we de eger Şol müşrikane Mekge, Pygamber aleyhisselam wagtynda kafirler, şu Pygamber aleyhisselam dawatynyň ewinde şony ýykmadan çürim, nabut etmeden çürim her bir zatdan iş alypdyrlar şolar. Ahyr jandan-da geçdiler. Mal ke dursun, öňçä şöpe-perakende etmän durdular. Kep döretdiler, jaduger diýdiler, saher diýdiler, diwana diýdiler, her bir zat diýdiler. Eger ştada menzur Allah Tagalaň Kuranda we la ted'u min dunillah Allahdan gaýryny çagyrma diýende şi heleý oglan uşak daş töweregiň çagyrmaly lälik bolsa Ebu Jähl irad almardymy bu Kurany getiren kitabyň külün akla ters kimseň a sen seň öz bolup berşiň öz şuňa ters diýerdim diýmerdimi sen Resuly Huda Allahdan gaýryny çagyrmaly däl diýýäň ine jeňgi Tebuka gitjek bolanda sen nagadar kömek isläp duň Ha. Kömek gerek diýip dursuň, jihada gitmeli diýip dursuň, ýene bir aý etmeli diýip dursuň. Sen zol daş-töwerek özüň çagyryp duň diýip, şo pygamber sallam irat alardymy, almardymy? Emma 23 ýyl pygamberçiligiň içinde hiç wagtda kafirler gelip şuň üstüne gürrüň etmäpdirler. Hudaý Teala Kuranda "Ve la ted'u min dunillah" Allahdan gaýry çagyrma diýýär. Kuranyň bu aýtýan zady namakul ki, akla gelmeýär ki, musulmanlar zol bir-birini çagyryp kesmeýärler. We Hudaýdan gaýry çagyrma diýdigi näme? Şu akyl şuny aýtýar ki, baba, şu tada bäs başga bir zadyň üstünde bolmaly. Zenan oglan şoň üstünde gürrüň däl bolmaly. Ýogsam şola irad alardylar. Siz zenan oglan şoňa çagyrýaňyz ki, Hudaýdan gaýry çagyrmaly nädip diýerdimi, diýmerdilermi? O şeý diýerdiler-de, emma diýmäpdirler şolar. Şon näme diýip? Şon bäs başga bir zadyň üstünde. Şu tada bäs nämäň üstünde boldy? Sen şu 106-njy aýat su Sure Ýunus barada oky. Allah Taala näme diýýär boldy? Wa la ted'u min dunillah ma la yenfa'uka wa la yadurruk. Fe in fealte inneke izen lemi fe inneke izen minez-zalimin we la ted'u min dunillah Allahdan gaýryny çagyrma. Kim şu Allahdan gaýry? Men Allahdan gaýry, aýal Allahdan gaýry, dostuň da Allahdan gaýry. Aga Allahdan başga hemmesi Allahdan gaýry işiň. Kimi çagyrmaly? Ma la yenfa'uke birike saňa peýda-da berenak, we la yedurruke zerer-de berenak. Pes onda dawa şuň üstüne. Birini çagyrmaklyk ke saňa peýda-da bermeýär, zerer-de bermeýär, olakan gürrüň bar ahym şuň üstüne. Bir nahaýat we-de nahaýat bir akylsyzlyk şi. Diriň hakynda-da şeýle, öliň hakynda-da şeýle. Näme akylsyzlyk? Şiki bar ahym, birini çagyrmaklyk ke saňa peýda-da bermeýär, zerer-de bermeýär. O jelesede şuň üstüne gürrüň boldy, men şu gün Kuranyň üstüne şuň biraz gürrüň edesim gelýär. Gabatda gulak as şu gürrüňi. Serfen teşwik tergip däl, bir söz aýtmaz, öwrenip gitmeli şu zadan. We-de dykgat et. Eger sen dirini çagyrjak-da bolsaň, ölini çagyrjak-da bolsaň, hetmin iki zat tapylmaly. Ýogsam her bir adam seň edip duran işiňe bar ahim nadançylyk diýer, akmakçylyk diýer. Dirini çagyrjak-da bolsaň, awal başdan diri senden habarly bolmaly. Ikilenjiden şo diriň elinden gelýän zat bolmaly. Ine aleýkum siz ştada otyrsyňyz meň öňümde. Hudaý Teala Kuranda näme diýdi? Ve la ted'u min dunillah Allahdan gaýryny çagyrma. Kim o? Ma la yenfa'uke birike saňa peýda-da bermeýär, ve la yedurruke zerer-de bermeýär. Peýda berip bilmejek zatlaň bar. Awala awal hyntyny gürrüň edeýli. Siz amana ştada otyrsyňyz. Aýtjan gidipdir palan ýerik. Başga ýerde oty. Palany gitdir, palan ýerik, başy ýerde oty. Wagty sen menden habaryň ýok, men şta seni çagyrmaklygym aýaş akylly adam etmeli işim şi. Näce maslahat, sen şu oturan ýerinde ma aýaly sen şu oturan ýerinde aýal çaý demle men gelýän diýip aýtdy. Şuny akyl kabul etmeýär. Ki diriň hakyny we sen diriň üstüne gürrüň etjek bolýan. Dirden sen şo kömek aljak bolsaň, awwal başdan dir senden habarly bolmaly. Ikilenjiden, diriň elinden gelýän zat bolmaly. Men aýtsam, dost, meň oglum meni läpbe diýse, sen şu şaba ber-da. Sen men baýdyp bilýän, sen men baýytsana, men sen gaýrat et. Men garyp edama haý sen eý. Ha, men janymy alama ha sen. Meň ýaşymy dogatsana sen. Meň ýaşymy gysgaltma. Sen men janymy alasana sen. Şu adamzadyň elinden gelýär zatmyş zatlar. Pes onda wada dirini sen çagyrjak bolsaň, awal-a senden habarly bolmaly, bir, ikilenjiden, şoň elinden gelýän zat bolmaly şi. Bu diriň gürrüňi. Hop. Indi ölüň üstünde näme? Muny näme kişi kabul etýär-da? Ölüň üstüne. Öli-de eýni şu gürrüň şi. Sen şu ölüni çagyrjak bolýaň. Awal başdan sen şuny sabyt et, öli bizden habarly. Öli bizden habarlymy? Nirde şu wagt şol? Aýa bagynçda adamy. Allame Leknewi rahmetullahi aleyhden Mecmuatul Fetawada sorapdyrlar. Sefi bis sef bis seşdinde sorapdyrlar. 3 cilt Mecmuatul Fetawa bar. 6 cilt Mecmuur Resail bar. Mecmuatul Fetawa diýen kitaby Türkmenistanyň bir kitaphanalarynda ýok. Muňa Türkmenistana Şerif dakdyrlar adyna. Om teorige çykan akla bilýäňmi? Hany keçen Türkmensähraň hüjrelerini şo ýörtjek bolsaň bar-a, baba şi biziň ussatlarymyzdan ýörýär şi. Ýogsam ýördüp bolmaýar şu Türkmensähraň hüjrelerini. Öň wakalara Wahhabi diýipdirler. Sen şo tamam hüjredäki okadýan kitaplaryň ýüzden 99-y bar-a, biziň ussatlarymyzyňky babajan. Siziň hüjreleriňiz biziň ussatlarymyz bolmasa sen ýörimeýär. Ne şer wakaýany ders berip bolýar, ne hedaýany ders berip bolýar, hiç haýyny ders berip bolanok. Ýöne oturan ýerinde muňa Türkmen Sara Şerif dakypdyrlar, töwerege çykan akla oturan ýerinden galanyny hemme wehhabi edip goýupdyrlar. Indi weli şuny aýtjak bolýan wede, sen şu wagt dirden kömek islejek bolsaň, senden habarly bolmaly, elinden gelýän zat bolmaly. Ölini sen şu wagt çagyrjak bolýaň, öli şu wagt nirde? Biziň etigadymyz şu, öli musulman adam gabyrda, ýa jennetiň baglaryndan bir bag, ýa jähennemiň oýlaryndan bir oý. Olar şu zada şo bilen. Mende senden aslan habary ýok, zady ýok. Ozam şo suratynda, wagty ikiden şu wagt ölini çagyrjak bolýan senden habary ýok. Oňam sen şu zady sen şu işi etseň sen nagadar bir akyldan bir daş iş etýärsiň sen. Her ýerden her kim çagyrmaly. Allah melekli bilen şony sorapdyrlar, näme diýýäň bir adam bar öwlüýä Hudany beýle şeýle çagyrýar. Şony hajat rewa bilýär, hazyr nazyr bilýär, ýetişýän bilýär. Hada rajulun fasidul agyda diýýär. Şuň agydasy fasid şuň. Bel ýogşa aleyhil kufr. Şuň dinden çykmaklygy mümkin şuň diýipdir. O näme diýip? Fe inne sema'al awliya min ba'idin leýse bisabitin. Öwlüýalaryň daşdan ses eşitmekleri aslynda sabyt däl. Ýok, Hudaý eşitdirer. Bu Hudaýyň gudratyna kimiň şeki bar? Sen Kurana görä delil ber, sünnete görä delil ber, şerigata görä delil ber. Sen Hudaý Teala Kuranda näme diýipdir? Hudaý Teala Kuranda meger ölüle bizden habar bar diýipdir. O-da Hudaý Teala näme diýýär o-da? Awala habary ýok diýýär. Hudaý Teala Kuranda öňçe habarsyzlygyny aýdypdyr. Ikilenjiden ellerinden gelýän işi ýok diýip onda aýdypdyr. Aýy sizde çarde sure Fatyr bardan okyň. Ýulijul leýle fin-nahar, Allah ol zat ki gijäni gündize salýar. We ýulijun nahara fil-leýl, gündizi gijä salýan şol. We sahharaş-şemse wal-kamar, aý güni dogrup duran, batyryp duran şol. Zalikumullah kullu ýejri li ajalin musamma, şuň her gaýsy gidip gelip dur belli bir wagta çenli. Zalikumullah şul etýän kim diýerler? Zalikumullah şul etýän Allah diýerler. Rabbukum ol Allah ki siziň Rabbyňyz. Lehul mulk şol patyşalyk şoňky yzyna gabatda gulak asyndy. Wellezine ted'une min dunihi olar ki siz Allahdan gaýry çagyrýarsyňyz şo min dunuň üstüne gurna dun. Wellezine ted'une min dunihi Allahdan gaýry çagyrýarlaryňyz ma yemlikune min kitmir kitmir ýajakmyň zadyň eýesi kitmir diýýäni hurmaň şäheriň daşynda bir malapajyk bolýandyr. Şon ýaljak zadyň-da eýesi däl siziň Hudaýdan gaýry çagyrýanlaryňyz. In ted'uhum, eger siz şu ölüp giden adamlary çagyrsaňyz, la ýesme'u du'aakum, eşitmeýärler diýýär. Şu zady hiç bir müfessir in ted'uhum, eger siz şolara ybadat etseňiz, la ýesme'u, eşitmeýär diýip terjime edip başarmaýar. Şol eşitmeklik diýerleri çagyrmaklykda gelýär. In ted'uhum, eger şu ölüp giden adamlary Allahdan gaýry siz çagyrsaňyz, la ýesme'u du'akum, siziň çagyrmaklygyňyzy eşitmeýär, we lew semi'u, ferzen eşidäse-de, sema mowta sabyt gabryň ýanynda eşidýär diýerler bar, mestejabu lekum, size jogap bermeýär diýýär. Kim aýdypdyr şuny? Hudaý Taala aýdypdyr. Onsoň bu taýda ýene bir gürrüň salýarlar. Ýo diýýär, we bu botlaň hakynda gele geldi. Bu botuň hakynda gele geldi. Aýy penja şiş penja heft sureýe Beni Israil ýa sureýe Esrany bardan gözläň. Tefsiri ijmaýy ehli sünnet. Lefzi dunuň sine gürrüň we Hudaý näme diýýär? Kul id'ullezine za'amtum min dunihi Aýt şolara ud'u çagyryň Ellezine zaamtum min dunihi, olary ki Allahdan gaýry güman etýärdiňiz, dadymyz ýetişýär diýip, şolary çagyryň diýýär. Tefsir-i ejmaýy ehli sünnet, hemme ehli sünnet şuň hakynda bir çukura tüýküripdirler. Şu Allahdan gaýry güman etýänleriňiziň çagyr diýen kim? Isa aleýhissalam, Uzeýr aleýhissalam, ferişdeler, jynlar diýipdirler. Şu taýda botuň gürrüňi ýok aslynda. Hemme müfessirler şuny aýdypdyrlar. Pes onda lefzi min dun, dunillah, Allahdan gaýry, serfen botuň gürrüňde Isa aleyhisselam-da gelýär. Şonsa zamanda Pygamber sallam wagtynda serfen müşrikane botperest ýokmuşdyk ki. Fereşteperest-de barmyşdyk, jenperest-de barmyşdyk, Isa-perest-de barmyşdyk, Ozeýperest-de barmyşdyk, şo zamanda barmyşdyk. Şoňa sygynarlamyşdyk-da, Allah tebarek we şoň hemmesiniň elinde hiç zat ýok. In ted'uhum, eger siz şolary çagyrsaňyz, la ýesme'u, eşitmeýärler. Welew semi'u, eşitseler, mestejabu lekum, jogap bermeýärler. Eşitmeýärler nirden biljek? 116-njy, 117-nji aýat bardy Sure Maidany oky. Altynjy ýaňky Sure Maidanyň iň ahyrky aýatlary. Ertir kyýamat gün Allah tebarek we taala Isa aleyhisselam getirjek. Ýa Isa, ente kulte linnas, adamlara sen aýtdyňmy? Ki ittehizuni we ummiye ilaheýni min dunillah. Meni we meniň enemi elah tutduň sen aýtdyňmy? Kale subhanek ýa Allah men beýle bir zat diýemok. Ma kultu lehum illa ma amartani bi. Men aýtmadym meger ol zady ki sen emr etdiň ýa Allah men şony aýtdym. En i'budullah men aýdanym şi Allahny ibadet ediň. Rabbi we Rabbukum. Meniň de Rabbym şo, siziň de Rabbyňyz şo. We kuntu aleýhim şehida. We-de Isa aleyhisselam şada habary ýokdugyny aýtýar. Ölüp giden adam baba şi Isa aleyhisselam şu wada şi sada nebi deş. Ha wala sada weli debi. Sada nebi de deş. Sada resul deş. Belki wa ulul azmniň içinde. Bäş dene pygamber ulul azm sahibany azm we himmet diýip aýdylýar. Şolaň içinde Isa aleyhisselam näme diýýär wada? Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Ya Allah bular meň yzymdan näme edipdir? Men bulardan habarym ýok. Men şaýatdym bolup berişlerinden. Habarym bar. Haçan şeýdeyim? Mä dumtu fihim madamyka aralarynadym. Aralarynda ham habarym bar. Falamma tawaffaytani ola diýip geldim sen göterdiň, alyp gitdiň. Kunta enter rakibe lima. Sen negaban? Ta madamyka aralarynda ham habarym bardy. Ondan sonra men näme edendirle, näme eden nädirle? Men habarym ýok diýip aýtýar. Otam şu taýdan mana şi Lefzi min dun Alladan gaýryny näme çagyrmaly? Aga sen Alladan gaýryny sen şu dünýede diri adamdan çagyrjak bolsaň senden habary bolmaly, bir elinden gelýän zat bolmaly. Ol elik ölüp gidipdirle, ol senden habary ýok, elinden-de gelýän zat-da ýok. Ha eşden hakda, berekella. Habary ýok, ýene eşden hakda. Sen şu şu dünýäň adamyny sen çagyrjak bolsaň senden habarly bolmaly öňçe. Habary ýok. Men şu oturan ýerimde Allahym iman geldi kümmetden ýaňy. Aýal çekdirmän sizde goýman adam barjak. Ama Allah ony dälipdir diýermi diýmersiň sen. O habary ýok-da. Sen şu dünýäň habarsyny çagyranda saňa däl diýerler. O, o dünýäň habarsyny sen çagyranda Hudaý saňa näme diýmeli? Hudaý saňa şeý diýýär, o-da, "Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah." Kim gomrahrak ol bir adamdan, ol bir zenandan ki, min dunillah Allahdan gaýryny çagyrýar. Kim ol? Men la ýestejibu lehu ila ýewmil kyýame. Birini çagyrýar ki, şoňa jogap bermeýär, kyýamat gününe çenli näme jogap bermeýär? Allah bihabarlygyny aýtýar. We hum şo çagyrylýanlar an duaihim çagyrýanlardan gafilun. Habary ýok diýýär. Men aýdypdyryn şony. Wehhabyň akydasyny şu. Sen eger aýdajak bolsaň tewessul bil imanma, Ýa Allah men saňa iman getirdim, Rabbena amenna fagfir lena zunubena. Tewessuly bir ähli sünnet red edenak. O tewessul öz jaýynda sabyt zat. Demek tewessul Hudaýdan gaýryny çagyrmak däl. Tewessul diýenleri Hudaýdan gaýryny çagyrmak däl. Şol okam bir ýalňyşlyk. Ondan şo taýdan ýöne bir zat bar ýöne muny aýdaýyn. Adyt size bereýin. Şol min dunillah, nefsimi dunuň üstünde we wejede min dunihim imra'ateyni tedudan. Şo erkek adamlardan etekde Musa aleyhisselam ikine zenanany tapdy. Şo Allahdan gaýry etekde şu min dun şoň üstüne bähsimiz da. Kim bar tefsir mezheriň gözde aýy penç şişe sureyi ma ýaňky Ahkafy gözde şo min dunillah Allahdan gaýry Uzair aleyhisselam İsa aleyhisselam ferişteler zylla diýip aýtdy. Aýy penjaşiş penjahefti Sure Esra Beni Israil göze hemme müfessirler min dunillah İsa aleyhisselam Uzair aleyhisselam ferişteler jynna diýýär. Ýa sen barda barahym ýaňky tefsire Kabulyny gözde 20-nji aýat we 21-nji aýat Sure Nahl. Sen şu taýda barda gözde şony köplenç tefsir Kabuly ölerde bar. Şu taýda min dunillah Allahdan gaýry İsa aleyhisselam Uzair aleyhisselam ferişteler jynna diýýär. Oň şu jamada edilen gürrüň bar, şi ýalňyş gürrüň ki şo wagt botlan gürrüň diýip. Tefsiri Nurda çaý size bolsun. Tefsiri Nurda bardan gözden. Aýe bis bisiýeke Sureýe Nahl. Aýe penç şişe Sureýe Ahkaf. Aýe penja şiş penja hafte Sureýe Beni İsrailiýe Sureýe Esra. Şo taýda şu Allahdan gaýry hemmesi musulman dogan şeýle. Ha, tewessül etjek bolsaň imanyňa tewessül et, amalyňa tewessül et. Nahaýatan aýtjak bolsaň ýa Allah Öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna meniň dogamy kabul et. Henefi mezhepde nahaýatan şyňa jaý bar, mundan aňyrda hiç bir şyň gonjaýşy bi hiç ondan musulman dogan ýok. Şondan aňryk geçmeli däl diýen. Onsoň şo taýdan wagt uzaklaşdy. Wagt mezende bolup bardy. Musa aleyhisselam bulara suwa ýakyp, Bagyň kenaryna gyşaryp, doga edip ýalbarmaga durdy. Pygamberleriň tertibi kime ýalbarýarlar? Hudaýa ýalbarýarlar şolar. Sen her rekatda doga etdiň, Ehdines syratal müstakim, syratal lezine en'amte aleyhim. Ýa Allah, şol nygmat berlen adamlaryň ýoluna meni sal. Şo awalky pygamberler şoň pygamberleriň agydasy. Rabbi nejjini minel kawmiz zalimin. Firawnyň elinden nejat tapjak bolanda, ýa Allah, meni nejat ber diýýär. Ondan sonra ýol ýitirip durdy, Sähraýy Sinadan geçmeli. Asa Rabbi en yehdiyeni sewa'es sebil. Umyt bar ki Rabbym Allah maňa ýol görkezsin diýýär. Bu taýdan aç, suwsuz, Summa tawalla ila zil faqal Rabbi inni lima anzalte ileýe min haýrin fakir. Zol Hudaýa ýalbarypdy. Ýa Allah men haýyrdan men muhtaç, men garyp galygly. Ne iýerim bar, ne içerim bar, ne ýatarym bar. Ýa Allah diýip kime ýalbarypdy? Hudaý Tagala ýalbarypdy. Şondan diýýär, gyzla diýýär, ol gün diýýär, çalamrak bardylar diýýär öýe. Oňam dädesi habar bolupdyr. Näme siz bu gün irräk geldiňiz, näme boldy, näme habar? Onda däde şeýle-şeýle şo taýda bir adam bar. Şo biziň mal-garamyza suwa ýakmaklyga kömekleşdi diýdiler diýip. Näce adam şo taýda? Nirä gitdi şo bagyň kelewine bardy. Oňam şonda gyzlarynyň birini iberýär. Ki sen git, şeýle-şeýle, alla gel şony diýip. Allah Taala şoň Kuranda şo zenanaň ýörüşini aýdypdyr. Temşi ala istihýa. Ala diýýäni şi bir zadyň depesine münmeklige diýilýär. Ala istihýa, haýaň üstüne minigil diýipdir-de. Bir soň bürenip, zat edip, aňyrdan malahym gelýär şondan. Onsoň Musa aleyhisselam ýaňky zenanany görüp, kenarrak çekilip, Aňryrakdan gelip, ýuwaşrakdan, Dädem saňa gel diýip aýtýar. Kireýiňi berjek diýip aýtýar diýýär. Şeýlemi, hawa? Onsoň Musa aleyhisselam o zenana ugranda, bir rowaýatda gelýär, Ugranda diýip diýýär, meň yzyma çyk diýip diýýär oňa. Biz bir adamlaryň hanabadasyndan ki zenanaň yzyndan biz gözlemeýäs diýip diýýär. Yzyma çyk diýip diýýär. O bir rowaýatda gelýär, ýel barmyşdyk-da. Ýel uranda hop zenanaň bedeni belli bolýar, hotbahat ynsan tährik bolýar. Bu-da bar ahym, pygambaryň tohmy tijinden, zenanany yzyna saldy diýýär, men enekem barýan, fakat maňa daş bilen beýläk gitmeli, şeýläk gitmeli, daş oksa-da, maňa ýol köket, keplemekde ehtiýajy ýok diýip diýýär. Şeýdip diýýär, geldi diýýär, Hezreti Şaýyp aleyhissalamyň ýanyna. Oň we kassa aleyhil kasas. Oňam gelipdi, Näme boldy, nirden bolýaň, näpar bolýaň, näce bolýaň, gürrüň edipdirler. Onda şeýle-şeýle boldy, şuparym boldy. Onda diýipdir, Nejewte minel kawmiz zalimin. Nejat tapdyň diýipdir. Fer'on şo fer'onlygy bilen serfen şo Misre, şo ýurdyna hakimmişdik. Başga ýerde eli ýetmezmişdik. Nejewte minel kawmiz zalimin. Nejat tapdyň diýipdir. Oňam şondan iri-çeri getirdiler diýip, aňry bäri. Al iý diýip, ýenak diýýär. Dym-dyrs otyr. Nä ýeňak? Onda men bir tohum-tişden Hudaý üçin eden işime men äsden dünýäni gyzyla dolduryp berse diýdi, men indi padaş almaýan diýdi. Ýagşy zenana gyzlaryňa suw berenligim derekli sen şuny berjek bolýaň. Ýok, beýle däl diýdi. Biz Jetdabadymyz heber mehmannawaz adam. Bize öz tohum-tijimizde şuporymyz zat bar. Ondan içireyim dä diýip-de sen şondan al hödür edip-de Musa aleyhissalama şo tada Iýdirýärler, içdirýärler, ohm aňyrdan dädesi, gyzy dädesine kale ýa ebed istäjir. Dädejan, şyny çopanlyga tut diýipdi. O näme diýip, şy diýipdi, hem gawy, hem emin şy diýipdi. Ohm dädesine ohm tor aýdypdyr, hop, gawylyga belli diýipdir. Şuny on neferiň götermeýän daşyny göteripdir diýipdir. Eminligini näce bildiň diýende ýaňky kep aýdypdyr. Ugrajak gylamda meň yzymdan ýöri, men bir tohum-tişiň adamlaryndan zenanany yzyndan meň gözäm ak diýdi. Yzymdan ýöri diýip aýtdy diýýär. Şondan bildim şy hyýanatkar adam däl. We birde diýdi şo guýa suwa ýakyp durka, şo haýyr-hüläk başyny galdyrmany daş-töweregiň gözäni akşy diýdi. Hewer azapda-da diýýär. Gara biz gözlemejek bolup zat etmejek bolup diýdi. We şonluk bilen Şoýb aleyhisselam aňlaýar ki gyzy şyň hakynda çyndan bir ýagny muna özi bir Pisint edipdir şol Musa aleyhisselam bolup durşuny. O şonda aňlaýar ki, hä, şindi eger şuňa nika etsem-de boljak şuny diýip, şo taýdan haýtan toý etmeli bolýarlar. Inşallah gürrüň galanyny ertir alyp gideris. Ertir diýen bagyşlaň indiki jelse. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.